Kırgızstanyň paýtagty Bişkekde bir aktivist prezident köşküniň öňünde Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenkony şekillendirýän garantgyny oda berdi. Onduruş Doktor Nasyrov Lukashenka garşy ýekelikdäki protestleriň ençemesini geçirdi. Belarus Kırgızstanyň öňkü prezidenti Kurmanbek Bakiýew gaçawatalgy berdi. 2010-njy ýylyň hökümete garşy protestleriniň netijesinde Bakiýew häkimet başyndan çekilip Minske gitmäge mejbur bolupdy. Belarus Bakiýew protestçileriň helak bolmagy bilen bagly ayıplamalar esasında suud edilmek üçin öz ýurduna bermekden boyun gaçyrýar. Owganystanyň paýtagty Kabulda Daşary işler ministrliginiň resmiýetleri energiýa boýunça kasa 1000 atly täze inisiatiwa babatynda 4 taraplaryň gepleşiklerde uly öňe gidişliginiň gazanylandygyny aýtdylar. Heniden plan derejesinde galýan proýekt Gazagstandan we Täjikistandan elektrik toguny Owganystana we Pakistana ýetirmegi göz öňünde tutýar. Pakistanyň Demirgazyk günbataryndaky Peşawarda Sopy Şahyr Rahman Babanyň guburunda 3 günlük dawara geçirilmegine taýýarlyk görülýär. 17-nji asyryň şahyry köp puştun tarapyndan hormatlanýar. Edebiýat we sazçylyk festiwali söwüşçileriň haýbat atmagyna garamazdan şu hepdäniň aýagynda başlanmaly. Rahman Babanyň gubury 2009-njy ýylda bolan bomba partlamasyndan soň gaýtadan dikeldirildi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.